Hemmeňize salam, men Gül. Salam aýdym, men Dewran. Kim Topda atly gepleşigimize hoş geldiňiz. Dostlar, mart aýynyň iň bet klipleri saýlandy. Kimler saýlandy, nädip, nerden saýlandy, hemmesini bu bölümde bilersiz. Hawa, biz Mediatymy Lentada fevral aýynyň 20-sinden mart aýynyň 20-sine çelli iň köp görülen we iň köp like alan klipleriň arasynda saýlaw geçirdik we öz saýlan kliplerimiz hem goşduk. Başlady onu Kim Topda gepleşigimiz. Mart aýynda biz jem 8 sany klip saýladyk, 1 sany hip hop aýdym saýladyk, 1 sany mart aýynda iň trend bolan, iň köp dinlenen aýdym saýladyk we başlaýar 8-nji orunumuz bilen. Mukam Mehmet Çareýew söýýän diýmeli. Klip barada gysgaça aýtsak, mulaýym, mehri dolu bir klip bolupdyr. Ellerimi vermeli, ona söyleyen demeli, sere dolu ağlayar, sevgisini duy. Versem ona gülleri, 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 söyleyen misin dilleri, dilleri, dilleri. Versem ona gülleri, gülleri, gülleri. Ýadyňyzda bolsa dostlar, YouTube'da Lentada saýlaw geçiripdik. Klipleri görülmesine we like-ne görä saýlalmy, ýa bolmasa düşürüş hiline görä saýlalmy diýipdik. Siz ikisine görä de saýlaň diýip ses berdiňiz we häzirki agdaja klipimiň görülmesi az, ýöne düşürüş hilem, aýdymam, klipim goý. We 7-nji orunny Ekiz Ekizow görürsün gelen okma. Öwreştirdin özüňi, öwrenşem ok sensizlige. Görürsün gelen okmy, ýadyňa salan okmy, dinni sende men ýokmy, aýda aýda. Görürsün gelen okmy, ýadyňa salan okmy, ýa-da sen sowadyňmy menden. Yaşlar, aslında 4-5 sany tesir gördük. Näme üçin Murat Özüň klibini saýlawa goşmasyňyz diýip. Dostlar, bizde hemmedat adalatly, näle adalatly düşündiröýün. Murad Özüň klipi saýlawa goşulan kliplerden görülmesem like'am az. Şo sebäpden hem saýlawa goşmadyk. We 6-njy orunny Murat Öz Dön klibi bilen. Ömrümü bağladın sen dilinde, kaygılam kotarır dine gelende bana. İnni manadan al gelinni, dinlesin sözümü, karşımda duran özümü, yazgırmaydan söndürümü. Kim Topda gepleşigimiziň iň gowy 5-nji klipine geçmämizden ozal mart aýyny fenomen, trend bolan ýaş talantlarymyzyň biri Azat. Aslında bu aýdymyň haterlaram az däl, köp. Ýöne hate bolan ýerde hype köp bolýardy. Türkmen aýdymlarynyň içinde TikTok'da iň köp video düşürilen aýdym şumu kadiýan. Azat şu tirlik bilen diňe öňe dowam. Kıvladan sallanıp gelli methana, methana. Ağaçan arağınlıydın, bereyin, bereyine. Cemalın görenler bolli divana, divana. Ağaçan arağınlıydın, bereyin, bereyine. Arif bolsaň habar algın sözümden, sözümden. 5-nji orunna Goja klip 8000-den gowrak görülme, 300-e ýakyn like bilen awadan Halmedwa aldymı. Klip goýja için gysyp geçenok lakatçylar ýitgäpdi. Maňa tapap udyya, maňa yara belegam, seni sevip belegam. Ananama alama, alama, alama. Kim Topda gepleşigimiziň 4-nji oruny kim? Siziň pikiriňiz. Han tesirlerde ýazyň hany? Garaşy. Ýazyňmy? 4-nji orun şu wagtda çel 21 000 görülmän geçip 700-den köp like alan Esbiter Barın bil klibi bilen. Varım bil, inni kime etledin yarım diye. Halin ne diyecek yok, yüreğimde halin niye. Varım bil, inni kime etledin yarım diye.
3 klibe geçmänkek mart aýyna hip-hop aýdymlaryny kim topdy diýseňiz, klip bilen gelen professor. Aslında klip sada yönü aydışı hip hop'a layık. Professor respect bro. Zaten gelimin berleri korkmadım ananım özüme derler hep nemi edip gördün berde didi keviri didiler sana göre de berleri didim özüme ananmaktan dönmek ida bolor gurlar durur gelmez izi başı kıyın bolor yönü başka bolor gelende oyunun sonuna koyun bu oyunu boynuma koyun bu oyunu boynuma üküçük oyunun yolunu kuralın barını bolmasa barını bozunuz oyun. Inni gelýäs mart aýynyň iň gowy 3 top klibine. 3. orun 4. orunun 2% köp. Ses alıp 18.000 görülmeni geçip 550 like alıp Eldar Ahmedov buyuruk biçare. Kim toptan ikinci orunu kim? İkinci orunu aytmakam Aydym ve klip barda azıcık aydık geç gideyin. Aydym bet. Klipim gowy yerlerde düşürilipdir. Yöne klipin rengi Aydyma azıcık layık bolmandyr. Yöne muňa garamazdan martyň sekirine ýüklenip 100.000 görülmäni eşdi. 2000'den köp like aldy. Belläp geçmeli. Mart aýyna ýüklenen klipleriň arasynda iň köp görülen klip Amalia Aýdyňa. Gözleri bak yar dari dari Söydüm mükemmeni mecnun yali Bir görsen anan mali yali Bir de ona anamım yok yali Aydın ona barın aydın ona Yüreğimi kumana koydu yine Aydın ona barın aydın ona Söyün bolsa söygüsün aysın bana Geldik in sonuna in bet klipimize birinci orunun eýesine. Mart aýynyň 14-üne ýüklenip, häzirki wagtçel 75.000-den kän görülme, 2300-e ýakyn like alan, elbetde Söhbet Jumaýew hesap yaraly. Söhbet Jumaýewiň kliplerini gaýta göresimizin gelýäniniň sebäbi klipleriniň köpüsi gyzykly senariýaly. Ve gelin bolsa kim topda gepleşigimiziň ýeňijisi Söhbet Jumaýewiň sözlerini dinläliň. Hemmäňe salam mehriban dostlar. Hemmäňizi hoş gördük. Ine ýa-ni ýakyn Media kanalyna geçirilen ses berişliklerine edildi. Iň gowy klip, iň gowy Aydym. Buňa da meniň dinleýijilerim, meniň dostlarym gaty aktiw gatnaşdylar. Ýani şol ses beren dostlarmy ýöreýte sag bolsun Aýdym diýip şu ýan çekýän gadyrly dinleýijilerim, ediz dostum. Köp sag bolun, maňa ses berip gollanyňyz üçin nesip bolsa siziň gowunuňyzda iň gowy Aýdymlary iň gowy klipleri ýerine ýetirip durar. Media tymanynyň agzybir işgärlerine uluslyk arzu edýän bizden daşlaşmaň. YouTube kanalyma, Instagram sahypama agza bolun, nesip bolsa täzeklerimiz öňde. Janyňyz sag bolsun. Men bugün ýalňyz kalan sen meni ýüreke koýan yarala ýene meni yarala ýene meni yarala ýene avýaly yarala ýene meni. Dostlar şeýlelik bilen top kliplerimizi saýladyk. Bölüm göwnüňize ýarandyr diýip umyt etýäs, like we tetbir ýazýas. Ve intäm agza bolmadyk bolsaň agza bolýas. Hemmäňiz özüňize gowy seredin, hoş, sag bolun, aktiw bolun. Hoş sag bolun. Bo boldu. Bo çay men oldu. Sana getireyim mi? Ýok. Süýjü çayla başladım ýöne men gur çayla başlamadım azıcık. O benim. Sonra Arkası yok ayda oturmam. ya ondan çek. Hemme ne gel? Bir şey diyeyim ben goğuca diyorum bile. Aa. 5-nji orunda goğuca klip. 5-nji orunda şimdi oturna kılnam. 5-nji orunda goğuca klip. Ýalňyz. Doğru. 5-nji Daha. Böyle 2-3 gittik. Aşağı men aýdaýyn bolmasa şun. Başyny aýtsyn 5-nji orunda näme? Has goğuca goğuda boldy. Sen kän gurlaýaňa. Ya.
Bir top bokta. Bana 2 kupletlerim yok, bana 2 kupletlerim gerçekten Yo bana demesi yok. Okudum. Ben şimdi bir kupletlerim oğlum. Öyle var, yani rahatsız edip bana bir kupletlerim ama 2 kupletlerim. Men şon yerlerim sen ama kendi yerlerden ama. Bana vermeseler öyle ya, tamam mı? 1, 2, 3. 5-nji orunna Goja klip. Diyen onu sen girmeli, tamam mı? Aa sen kan tesvirlerde yazın gibi şey, okey? Sonra sen raz, dva, Tri. tri. Bakalım için maaş, okey? Düşündün mü? Düşündün mü? Böl ya onları. Böyle mi da? 700 miňe, 700 miňe. 700'e yakın. Aa diyelim. Ödü koştu kelle, men hiç bir şey etmedi. Aydın ve klip arada ait geçeyim değil. Aydın ve klip var arayıp geçeyim yayın aynen. Taýyna yüklenen klip fogu. Belli geçeyim. Matayım da yüklenen klipten. Son siz sağ men salamet diyorsun. Sap aldama. Sen koçum iPhone klipler. Aldama derler. Hoş sağ olun. O işte.